Forumun şäherlerinde sany çözült 2024 zat innovasion taslamalar bäsleşiginiň ýeňjilerini yglan etmek we olara sowgatlary hemde diplomlary gowşurmak dabarasy boldy. Ýaşar siýasatyny üstün durmuşa geçirmek, goşmaça bilimi höwüslendirmek üçin zerur şertler döretmek, işgärleriň hünär derejesini ýokarlandyrmak, sany bilimi ornaşdyrmagyň depkinlerini artdyrmak, ykdysadyýetde we beýleki buzatlarda innovasion serişlerini çekmek maksady bilen geçirilen sany çözült 2024 zatly innovasion taslamalary bäsleşigine ýokary okuw mekdepleriniň talepleri we hünärmenleri gatnaşdylar. Bäsleşikde köp sanly täze innovasion taslamalar görkezildi. Äderki döwürde halk hojalygynyň durly puwdotlaryna wekilçilik edýän ýeňji bolan taslamalar durmuşa geçirmek boýunça degişli işler alınıp barylýar. Hünär bäsleşigi saglyk goraş, alam bilim, elektron senagaty, ulug logistika, ow hojalygy, hyzmatlar ulgamy, robot tehnika ýaly ugrular boýunça geçirildi. Bugün ýurdumyzda halk hojalygynyň ähli puwdotlaryny sanlaşdyrmak, önümçiligi ilmi işler taýýarlamalar ornaşdyrmak boýunça maksatnamaly işler alınıp barylýar. Munyň özü puwdotlaryň işini döwrüň talabına laýyk derejede döwürläpleşdirmekde ähmiýetlidir. Dabara gatnaşanlar ýurdumyzda şeýle ajaýyp mümkinçilikleriň döredilýäni üçin gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler we alkyş sözlerini beýan etdiler. Soňra Turkmentel 2024 zatly 17-nji halkara sergisine gatnaşanlara diplomlar gowşurmak dabarasy boldy. Diplomlary münasip bolanlar şol sany daşary ýurtly hyzmatdaşlary ýöretilişdirilen forumuň özara tejribe alşmakda, geljekde giň ýerimli gatnaşyklar ýoly goýmakda, özara bähbitli taslamalar ara maslahatlaşmakda we olary durmuşa geçirmekde uly ähmiýeti eýi bolanlygyny tap Aşgabatda şeýle şäheriniň ýokary derejede gurulyp geçirilendigi we oňa gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza we arkadaly gahrman serdarymyza hoşallyk bildirdiler. Forumuň ahyryna Turkmentel 2024 zatly 17-nji halkara sergisinde we ilmi maslahatyna gatnaşanlar hormatly prezidentimizi ýüzlenme kabul etdiler we şeýlelikde teleara gatnaşyk, telemetriýa, habar beriş telsimatlarynyň we teleradio ýetiş enjamlarynyň Turkmentel 2024 zatly 17-nji halkara sergisi we ilmi maslahaty öz işini tamamlady.